ارزشمندترین بازیکن حال حاضر از اون سرویسای Altın Sehranın yüreğinde arası ve sade halkın arasında bir oğlan dünya indi. Adı Sabır oldu. Sabır Kazemi. Ol sade öyde mehriban ene bilen, rahmetkeş ata bilen ul oldu. Ol Akkalaның oğlu Qangırma oğlusunun nesidi. Mektep yıllarını topa asmana atanda içinde bir doygu oynardı. Kolu boyu, güýçli ýüregi we önamly garaýşy geleceğin alamatydy. Ol arzularyny voleýbolda tapdy. Yol ansat däldi. Tozally meýdanlardan, döwük torlardan başlap milli topara çylly etdi. Ol şöhret üçin däl, öz halkynyň türkmen sahrasynyň agyry üçin uruşdy. 2018-nji ýylda İran milli toparasynyň hatarynda parlap çykdy. Milletler Ligisinde beýik bökmeler we güýçli urgular bilen dünýäni haýrana goýdy. Ol sessiz gahramandy, hiç wagt magrur bolmady. Üstünlük diňe halkyň begenji bilen düýjüdir diýip aýtýardy. Ol diňe topçu sportçu däl, halkynyň ogludy. Emma birden zalim ykbal ýüzüni görkezdi. Sabir ýaşlygyň ortasynda beýik ýeňişleriniň ýöň sırasynda Sabir bimar boldy. İran we Türkmen sahra halky onuň üçin dilek etdi, göz ýaş dökdi. 2025-nji ýylyň noýambr aýynyň 5-ine Türkmen sahra aglady. Sabir Kazemi 26 ýaşly gahraman bizden gitdi. Ýöne onuň ady yüreklerde hemişelik kaldy. Sabir ýaly oğullar toprağın buýsanjy bolýar. Sabir gitdi, ýöne ady bak kaldy. Türkmen sahrasy gahramanyny ýitirdi. Emma müňlüçe täze gahraman bu toprakdan çykýar. Türkmen sahrasy hemişelik uludur.